بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا يوافي نعمه يكافي مزيده، والصلاة والسلام على أفضل من طاب منه النجار وسما به الفخار، واستنارت بنور جبينه الأقمار، وتضاءلت عند جود يمينه الغمائم والبحار، سيدنا ونبينا محمد الذي بباهر آياته أضاءت الأنجاد والأغوار، وبمعجزات آياته نطق الكتاب وتواترت الأخبار، وعلى آله وأصحابه الذين هاجروا لنصرته ونصروه في هجرته صلاة نامية دائمة ما سجعت في أيكها الأطيار وهمعت بوبلها الديمة المدرار. اللهم اجعلنا من المتبعين لشريعته، المتصفين بمحبته، المهتدين بهديه وسيرته، وتوفنا على سنته، واحشرنا يوم الفزع الأكبر من الآمنين في زمرته. Mehraban Hudaý Tebareke ve Teala hemmemizin ediyen taat ve ibadetlerimizi ahiretimiz abat bolsun diýip çekýän zahmetleriniz, ediyen hayır dualarınız, tahammül ediyen kynçylyklaryňyz ve başga da näme hayrat ve ihsanat edilýän bolsa Allah Taala lütfu keremi bilen kabul edip belki hemmemizin iki dünýäs abat bolsun inşallah. Ey musulmanlar, Hudaý Taala jahanyň, dünýäň insanlaryny we jyllaryny iki guruh etipdir. Ve hedeynâhun necdeyn. Bir etteler kafir bolupdyr, bir etteler musalman bolupdyr. Mu'min, musalman iman getirýär, İslam'ı kabul edýär. İslam'ı kabul eden adamı mu'takid diýerler. Etigady var. Evvel celesede aýdyl, insan bir hedef bilen ýaşajak bolsa, öz mu'takidligini boýun almaly diýip, etigadyna bamy şu aýdylýan sözleri, diýilýän we okulýan zatlara, buyurulýan işlere buyurulmaýan we gaýtarylýan ýagdaýly şolaň hemmesine etigady bamy şu Hudaý tarapdan gelipdir. Bir peýgamberleri gelip geçipdirler. Şu ýolda paýgalar gurulypdyr tuğla taryhda, rahmetler çekilipdir, kanlar dökülüpdir, ýaşlar dökülüpdir, mallar feda bolupdyr. Wahan şoň aňyrsyna bir hakykat, bir haqqaniýet bamy? İnsan şoňa evvel mu'takid bolmaly. Etigadyna girenden soňra şu aýdylýan gurrunlar, şu ýazylýan bername riziler, çekilýän rahmetler hemmesi ondan soňra netije berip başlaýar. Mahtumul aýdar bu dünýä fani, fanini goý, ahiret diýip berjani, umruň berip satyn alma dünýäni bu nuksanyň düýbi görünüp durupdyr. Dünýäni bir puç bilýän adam, bu dünýä fakat insan bir forum bir azamaýyşyň içinde, sinowyň içinde muvakkat ýaşaýyş, ýöne şu muvakkatda näzire ýaşasa aýendesini tayin edýär we tezmin edýär diýip şunu etigadyna alandan soňra biziň baýça gurrunlarymyz we her jelesede agzalýan gurrunlar şonu netije berýär, şonu maňa berýär. Şonu bir çynyqýar musulmanlar. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň mübarek hicreti, deslapky mübarek hicretinde deslapky ýyllar Medine-i Munawwara jaýlaşanyny geçen heftedäki gurrunlar geçti. Oňusyna ýene bir ulakon bolan wakalardan
Hazreti Ummul Müminin Ayşe Siddiqe radıyallahu taala anha bilen Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam izdivac etdiye, jüftleniye. Muň üstüne qawy deliller bilen şubahata jogap bermeklik bilen istidlali qaw tawzihler bilen geçen mübarek sire jeleselerde geçti musulmanlar. Şigice 50-nji gice Peygamberimizin mübarek ýaşaýyşyny agzapdy. 50-nji jelese şu jelese. Hazreti Ayşe Siddiqan gurrunu Telegramda kanallarda badır 29-njy jelesede mufassalen kamil näzire ve kafirler irat ediye, münafıklar irat edipdir. On gurrun mufassal geçti. Her kimde inşallah tahqiqini izinle bolsa, qaw düşünjek bolsa şu taýda agzarly musulmanlar. Yine bir bolan gurrunlardan, bolan waqıalardan Hazreti Salman Farsi radıyallahu taala anh bizim ýurdumyzdan Peygamberimize sahaba bolup dini kabul etmeklik we iman getirmekligi. Bulan da öz wagtyny inşallah gurrun ediler. Emma 2-nji ýyl Peygamberimiz Medine-i Munawwara jaýlaşandan 2-nji ýyl bolan waqıalan biri dinin süturlarynyň bir ayagysyna galýar. Hudaý Taala Ramazan aýynyň arazasyny farz ediýär. Sadaka-ýa fitr baş fitrani bermekle Hudaý Taala buyruk ediýär. Musulmanlaryň kıblesi El-Beytul Muqaddas, Beytul Maqdisden Kabe-i Şerifek ewrilýär. Bulan gurrun awal Sire-i Şerifeden önce tefsirlerde geçti. Ve ayanda da öz wagtyny mowgiýetinden inşallah yine de bir forsat gelse, majal gelse yine de agzarsa musulmanlar. Emma şigijede bolan waqalar Peygamberimiz 2-nji ýylda Medine-i Munawwara jaýlaşan bir rivayette Safar aý, bir rivayette Rabiul Awwal aýda Hazreti Fatime Zehra radıyallahu taala anha bilen Hazreti Ali'ni jüftleýär. Şun gurrun ey musulmanlar. Gaty dersleri gurrun, gaty bereketli ýagdaýlar we bize kan ders var. Hazreti Fatime Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam 35 ýaşarynda dünýäge gelýär. Şu mahalla 53 ýaşda hicret edip 54 lenji ýylda izdivac etjek bolupdy. Näçe ýaşynda bolýar? 18-19-a barýar. Şonu Jullus sahabati radıyallahu taala anhum ecmaîn sahabalyň olahan ýaşy olahan bolmak şert däl, ýöne sahabalyň arasynda derejeli keramet görülüp beren takwa peýgamberiň ýanyna sanalýan bir gaty olahan sahabalardan Hazreti Fatimeň gudaçylygyna gelerdiler diýe. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam da men gyzym Fatimeň nikahı men jüftlenmekli Hudaý tarapdan gelmeli bolar. Men maňa palan zat diýilmeýän. Näme muny kabul etse, bu sahabata agzapdyr, bu sahaba han kabul etse, mümkini bolýar diýse, başga bir ýene bir zähmetkeş erzeşli sahabalaryň bir oda gudaçylyga gelipdir. Bulan arasyna erjehiýet bolmany, iler çeki bilmän Peygamberimiz Hudaýa salardy diýe. Ýok, maslahatlar Hudaý tarapdan bir buyruk bolýança diýerdi diýe. Şonda bir wagt Hazreti Ebu Bekr Siddiq, Hazreti Ömer, Hazreti Sa'd ibn Muaz radıyallahu taala anhum şular otydy diýe hem gurrun etdiler. Şu Peýgamberiň gyzy durmaşa çykmaly wagt boldy. Sahabalar da barýar, hatda ulakan sahabalar Hulafai Raşidillerden de barıpdyr. Näme diýip Hazreti Ali'ň özü ilerlemeýäşiňe, şuňa gelişip duran Peýgamberiň öz ýününe kefalatyny ulan, öz agasynyň ogly bolan Ali gelişýär diýdi diýe. Şu 3 sahaba Hazreti Ebu Bekr Siddiq, Hazreti Ömer, Hazreti Sa'd ibn Muaz. Näme diýip şu ilerlemeýär? Meger de bolsa şuň goly ýoka bolup, maly bolmany Peýgambere guda bolmaýar, agzamaýan bolmalydylar diýe. Ýöriň şoň habaryny aýlyň diýipdir. Şonu Hazreti Ali radıyallahu taala ýekece düýesi vardy diýe. Şu ýekece düýäni Ensarlyň bir hurma bagynyň bir bostany, nahlestany vardy diýe. Bir giňrek meýdanyna Medineli sahabalaryň birken hurma bagy ekip şoň arasyndan bir guýy bolmaly, şo guýydan düýäni ekidip şotadan suwaryp duranmış Hazreti Ali radıyallahu taala.
Şonda ýanky 3 sahaba bozorglar barıp o da Hazret Ali de ýagdaýyndan habar alýar, näme dik geldiňiz? Onda ey Ali, biz bilýäs Peygamberin öýünne olallyň sen, Peygamberin ýanyna makanatyň erzeşin gatykan, beýleki sahabalardan, olakan sahabalardan derejeli olara Peygamber bolýar diýmedi gyzynyň gudaçylygy barada. Sen näme ilerlemeýän? Şonda Hazret Ali gam boldy diýär. Ey Abu Bekr Siddiq we ýoldaşlary, men özümi zor bilen ýatyryp duran hewasymy we arzumy siz direltdiňiz diýdi diýe. Peýgamberiň körekeni bolmak bütün hemme musulmanlaryň arzusy. Näme Peýgamberiň hanawadasynyň jümlesinden bolup Ähli Beyt bolup Hudaý Taala'dan ýalqaw han tamawalyn ýa başga bername ýok. Ýöne men malum ýok diýdi diýe garyplyk. Peýgambere de barsaň birzat elinde bolmaly säke toý eder ýanyk diýdi diýe. Onu Hudaý Taala Peýgamberi we Peýgambere meňzeş Peýgamberiň dogan oglan bolan sen ýalyk pek adamlary beýdik goýmar arsyň açar sen bar diýdiler diýe. Şonda Hazret Ali radiyallahu taala bulan sargadyny bulan derhasyny kabul edip düýesini akydip dakyp Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselamyň öýüne gitdi diýe. Peýgamberimiz Hazret Ümmü Seleme diýen enemiziň öýünde ötdi diýe radiyallahu taala anha. Şonda gafin qakypdyr daraq. Hazret Ümmü Seleme gurrun berýär radiyallahu taala anha. Entek şo gafini kim qakyp durany biz bilmedik diýe, bilemedik. Kim qavy qaqyan diýemezde Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam diýdi diýe. Fa hazar rajul yuhibbullaha we rasuluhu we yuhibbahu. Şu gafin qakyp duran adam Hudaý bilen Peýgamberine gawwerýär, Hudaý bilen Peýgamberi de şonu gawwerýär diýdi diýe. Entek kim qaqany belli däl. Oham şey diýip 2-3 mertebe aýdanny Hazret Ümmü Seleme diýip beter algadym, çaqqalladım, hatta ýolly büdürip ýykylajak boldum şo gafini açýansam bardym Hazret Ali diýip radiyallahu taala. Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam'a salam berip gelip ýöne zat agzap bilmän ýer gözä oturam. Peýgamberimiz aýdypdyr: "Ey Ali, sen bir hajat derekli gelipdirsiň, we hajatyňda aýtmany çekinýän we utanýan. Sen rahat bol, näme isleýän?" diýdi diýe. Gyn zat Peýgamberiň ýanynda bar, Peýgamberiň gyzynyň gudaçylygyny etmeli. Özü enetin agmatdan mahrum bolansaň, Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselamyň kefalatyna ýaşansaň, hem ata ýerine inni qarnaşlygy täzelemeli musulmanlar, güýçlendirmeli köküni. Feda kabi we ummi ya Resulallah, enem atam sana feda bolsun. Men oglallykdan men içim daşym terbiýet berensen, senden gören mehabbetim we ýagşylygym men ennemden ne, dädemden ne we beýleki dogan garnaşlan göremek. Sen bilen ýoldaş bolanym we sana kömekçi bolanymyň hormatyny men ata babam bota ýokylyp beren adam etdi. Olaň diýillerinden sawurlaşyp çyn musulman bol Hudaý Taala bende bolup ben. Men näme ýaşaýyşda ewe gelen bolsam, ösem bolsam, sen zähmetiňe, sen dogan bilen şeýle boldum. Inni bir islegim şi, men öýüňde ulaldyşyň ýalak, öz Ähli Beytiň bolşy ýalak, sen gyzyň bolan Fatimek, men gudaçylykdan sürýüm şonu nikahdan sürýüm agzamana geldim diýdi diýe. Ýöne şuma da selimde men, şuma hala selimde men tahira oklanım, sana bir hormaty bolup gustah bolarmy hadip güman edip giýja goýdum diýdi diýe. Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam şonda bir ýyljardy diýe mübarek ýedi. Ey Ali, toý etmäne nämeň ma diýdi diýe. Toý etjek bolýan sen, guda boljak bolýan, özüňe bir denana tutunjak bolýan. Sen nämeň ma sermaýaň ma diýdi diýe. Şonu ya Resulallah, hiç kim sen ýalak men zendegimden we ýaşaýşymdan habar ýok. Özüň bilýän ýer ýüzünde men bir kılıjym ma? Yerin ýüzünde ýekece kılıjym ma? Bir de ýekece düýäm ma? Bir de bir demir donum ma diýdi diýe. Kulla sermaýasy şu ey musulmanlar. Ýekece düýesi we ýekece kılıjy we
Bir de eymaşy var. O eymaşy sermaye hesaplar çıkarıp berbilmeýär. Bir orta atıp bir sermaye diýer ýa 3 ýagdaý var diýdi diýe. Şonda Peygamberimiz diýdi diýe kılja gerek bolar. İsteyjeň bolsa kafirler üsümüze gelse özüňden defa etmäne, düşmanlyň mukabiline gorymana gerek bolar. Düýede aýaglyk bolýa otak-putak gitmäne. O da bir zarury zatlardan. Ondan emedip bolmar. Ýöne şo demirdon diýen şonu gitti, şoňa sol hedaýly, şonu gitti sat. Fatymaň mehriýesine kefayet eder, men razy diýdi diýe musulmanlar. İzinden ey Ali, sana men beşaret bereýin, sana bir hoş habar aýdaýyn diýdi diýe. Hazrat Ali de keplemän oturan şeýle hayasy bolansaň, ey Ali, sen bilen men gyýdym Fatymaň akdy we nikasy asmanyny gyýyldy diýip habar geldi diýdi diýe. Hazreti Cibril amin ala nebina ve aleyhissalatu vesselam habar getiripdir. Sen gelmeklikden önce bir ferişte geldi ey Ali men ýanyma, gaty qanaty kan, zorly, azamatly ferişte maňa salam berdi, izinden aýtdy abşir bi jam'in ve taharatin nesl. Abşir bi jam'in ve taharatin nesl. Ya Resulallah, sana boşluk bolsan bir üýşmek we nesep we nesl we tohmyň päkligi diýdi diýe. Ohan Peygamberime sorak etdim şo ferişteden, ey falan ferişte sen kim bolýan? Ebşir bi jam'in ve taharatin nesl ýanyň näme bolýar diýende, onda ya Resulallah aleyhissalatu vesselam 8 ferişte arşy saklap azamatly ferişteler. Şu 8 ferişten birimin Hudaý Taala maňa beşaret et ahir zaman Peýgamberiň gyzy bir arasa adama jüflenjek. Şoňa beşaret etdi diýene maň ýagdaý näzire bolýany men iýiz ýanymdan Hazreti Cibril amin gelip onu gowsaňa açyklajak diýdi diýe. O hem şey diýip gitdi diýe. O gidip gitmäke Hazreti Cibril amin gelip ala nebina we aleyhissalatu vesselam elinde bir mektup cennetin parsasından bir zat bolup Peygamberimize getiripdir. Ya Resulallah, Hudaý tarafdan hukum sen gyzyňy Ebu Talib'in oğlu bolan öz doğan oğlanyna alik jüftlemek diýdi diýe. Şun nikasy asmanyna Adam Peýgamberi bilen Hazreti Hawa enemiziň nikasyny Hudaý Taalaň özü gyýýar. Şo Adam ataň nikasynyň gyýlan ýerini Hudaý Taala olakan azamatly muharrep perişteler öz ýanyna çagyryp, şo taada ahir zaman Peýgamberiň gyzy bolan Fatymany öz çyn benden bolan Aliýe jüftledim diýip perişteler şahit tutdy diýe musulmanlar. O hem şahabar aýda hamda Hazreti Cibril amin Hazreti Ali kurrun merwati Peýgamberimiz Hazreti Cibril amin uçup uçmaka ýang bir asmana gaşyn uranyny sen gafyn hakdyň diýdi diýe. Ohum sahabalar üýşürip Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Hazreti Fatıma bilen Hazreti Ali'nin nikasyny gyýýar. Şonu gitti diye Hazreti Ali buyruk etdi, ey Ali nikah gyýyldy, sende mehriýan bermeli bolýan, şo demirdonyň gitti sat, näçe geçdi şonu getir diýdi diye. Şo wagtda Hazreti Osman radıyallahu taala an şonu 480 dirhem satyn aldy diye. 480 dirhem taqriban hesap etsek 300 meskal kumuş bolýar taqriban. Hazrat Osman maalla adam satyn alyp pulunu berip izinden gaftan çykjak bolan ey Ali şi demirdony ýene özüňe toýa gutluk diýip özüňe berýän diýdi diýe. Nagat dogry adam ey musulmanlar şolar. Nagat bereketli adamlar. Nagat saf adamlar şolar ey musulmanlar. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam gelip ýanky 480 dirhemi berenne we demirdonla ýanyna bolansaň ey Ali o näme diýende ýanky jarýan etdi. Peygamberimiz gaty hoş boli Hazreti Osmanyň eden işine. O hem şu 480 dirhemden Peygamberimiz bir kısım Hazreti Ebu Bekir Sıddık ýanyna da Hazreti Selman bilen Hazreti Bilal wady diýe şolara berdi diýe. Bir kısım şolara berdi diýe şu dirhemlerden. Hazreti Ebu Bekir Sıddık yolla sanadım diye şonu taqriban 360 dirhem çykdy diye şo. Gidin şunu Fatyma aňyr berik alyň öýü bolanlar gerek bolar, jihaz alyň diýdi diye. Şonda bir endek bir ganimet bir öýe gerek aňyr berik zatlardan
Allah'la diye Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu ta'ala izinden ne deydi diye kan zat düşmesin Allahümme barik ala kavmin ina'uhumul hazif. Ya Rabbim bir milleti ki tansaktan iyi biçiyor. Şomuğa kumuştan ne gappadı diye. Şomuğa eşraflar kumuştan iyi biçerdi diye. Bahal taşlardan ne becerlen ba. Kızıl kumuştan peydalan bulunyan zaman beter fahırlanyan tafahur badı diye. Peygamberimiz buna doğru zat düşmeyeceğini bil. Allahümme barik ala kavmin ina'uhumul hazif. Ya Rabbim bir milleti ki şon iyi biçiyen gavı tansak yani bir sade yaşayanlı edafa bir zergo bergi yok millete bereket ber yaşayışına deyip dua etti diye Müslümanlar. Ondan sonra bir ay geçti diye Hazreti Ali ağzanak nikah gıylı entek yağdayı bolanak Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Hazreti Ümmü Selemani veriye git Ali gelliye. Hazreti Ali radıyallahu ta'ala anh geliye. Onda ey Ali sen zenananı tevil alacak mı diye. Onda ya Resulullah maslahat bolsa hava diye. Sonra Hazreti Ali'nin eline 10 dirhem verdi diye 10 dirhem. Bir azıcık pul Müslümanlar kan pulla değil. 10 dirhem verdi diye ey Ali şuna git hurma al bir de yağ al bir de penir al diye el penir becerleyen. Hurma al yağ al penir al getir diye. Sonra Hazreti Ali 4 dirheme hurma alıp 5 dirheme de yağca alıp çörek bilen batırlayan yağca bir miktarda qalanını bir dirheme penir aldı diye. Bir azıcık bir sinin içine koyulacaklar. Bolansa bir 3-4 adam 4-5 adam yiyecek. Ohum öyünde bir yağlık bir parçanı yazıp yankıyını koyup ey Ali git sahabalar çağır toy tutoyluydu diye. Ahir zaman Peygamber asmanına nikahı kıyılıptı. Kimin asmanına nikahı kıyılıyor Müslümanlar? Şolong toyuşu. Cennetin meyvasından Peygamberimiz dua etse cennetin meyvasından getirip meyve koyulacak ortada Müslümanlar. Ferişteler gelip asım ataracak eğer Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam dua etse öz gıydı, ciger guşesi. Şonda sahabalar eşit diye Hazreti Ali'nin toyu olacak sadaka etmeklik, nikahını velime diye de nikahını bildirmeklik şu bizim aramızda çağır yastı diye Peygamberin sünneti. Nikahın özü bir sünnet. Ondan sonra şu nikahını bildirmeden şimdi Müslümanlar çağırıp bir iyi viski vermeklik o da bir sünnetlin birey Müslümanlar. Sonra sahabalar kan gelmeyene durdu diye. Ya Resulullah katı sahabalar kan geliyor dedi. Gelsin diye Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Sonra sahabalar gurrun veriyor şu Hazreti Ali'nin sıfırasından yankı 4 dirheme alınan hurmadan 5 dirheme alınan yağdan 1 dirheme de alınan penirden sahabalar gelirdi diye iyerdi diye beyrak çekinerdi. İyerdiler beyrak çekinerdi diye. Hudaý bilen qasam bolsun deyip tarihte da diye Müslümanlar şu 700 sahabe gelip şu sıfıradan iyiydi diye Müslümanlar. Tökünmedi diye şu. Ohum Hazreti Fatıma radıyallahu ta'ala anhani Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam gel kıydım deyip ondan önce Hazreti Ümmü Seleme aydıp onu Peygamberimiz aydıptır Fatıma'nın eymasını bireme arasalat bir durmuşayına çıkacak bir suga düşecek bir dehret kılacak bir arasalanmak sadece arasalanmak. Sonra Hazreti Fatıma'nı gelip getirip kucaklap iki gözünün arasından okşap dedi diye ey kıydım ni'me zawjatin zawjatuka nagat qaw adama jiftlerinin deydi diye ruhiye verdi. Sonra Hazreti Esma bint Amisiye sahabiye zenanelerden ya Resulallah Fatıma gitse durmuşayını on yanında bir nefer gerek bolor kömekçi bolmany men gitsem näjere diýende yekece ýenge Hazreti Esma zat yok teşrifat yok şoňa gitti diye. Hazreti Fatıma gurrun beriye, Hazreti Ali de gurrun beriye radıyallahu ta'ala anhuma Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam 4 günden sonra geldi diye. Hazreti Ali'nin öýüne sadece öý. 4 günden sonra geldi diye biz de otuyduk, gaty haya etdik, gaty utandyk, otur berin diýdi diye. Şonda ey Ali bir gap su getirdi Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam ayet-i mübarekany okuyup Hazreti Ali'nin yüzüne Hazreti Fatıma septi diye Müslümanlar. İzinden ne diýdi diye. Ezhebe ankar riz senden telekelik ve biderek yağdaylar gözlewme ýalakda. Bir benneden ve asmandan gelecek yağdaylar Hudaý Taala senden taş etsin. İzinden ne diýdi diye. Ey kızım
Sen iki ehl-i beytin madır inni deydi diye. Bir ehl-i beytine atandır, enene dünyadan geçti. Bir ehl-i beytin hormatını saklamalı adamın atandır. Bir ehl-i beytin bir yerde hormatını saklamalı adamın adamındır. Şu ikisini narahat edaq ama şu ikisinin hormatını saklı deydi diye. Mavadaşlar narahat edip ıncıda ama. İzinden Hazreti Ali deydi diye, ey Ali, Fatıma gıydım, men jiger guşamdır, menden önüvesendir, men bir bölөгümdir. Şunu hoş etsen, şunu yağdayı saklasan, hormatını saklasan, meni hoş ettiğin, şunu narahat etsen, men narahat ettiğin deydi diye. Şimdi Hazreti Ali gurrun Meryem radıyallahu ta'ala anh, Hazreti Fatıma 18-19 yaşta cüftleniye, Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam dünyadan geçenden 5 ay 6 ay sonra dünyadan geçiyor. Yani Hazreti Ali'nin zenanası takriben 9 ila 10 yıl Hazreti Ali'nin zenanası oluyor. Hazreti Ali gurrun Meryem Hazreti Fatıma dünyadan geçenden sonra Peygamber vasiyet etti bize birbirimiz ıncıtmayıp şu 10 yılın içinde Huday bilen qasam olsun Fatıma bir ignan ucu yalak men narahat etmedi deyiptir. Men yüreğim ıncıtmadı. Men ne Peygamber'e vasiyetini tutansam qavgı nesip edenler sana hormatını sakla Peygamber'in bölögü diyensen men ne ıncıtmadım deydi diye Müslümanlar. Hazreti Fatıma Hasancan, Hüseyincan iki oğlu valiya, Hazreti Zeynep, Hazreti Ummu Kulsum, Hazreti Ruqayye deyip 3 kızı valiya, Hazreti Ali bilen nikahlanandən sonra ohum ahir kızası Hazreti Muhsincan deyip Hazreti Fatıma bilen Hazreti Ali'den bir çağa qalandan sonra düşüyor. Ohum şoň ufuneti bolan soň şoňa dert dörensen Hazreti Fatıma radıyallahu taala anha dert sataşıp şu ufunet bilen dünyadan geçýär Müslümanlar. Ramazan ayının 3'üne 28 yaşında dünyadan geçiyor. 28 yaşındaki kız başıma camide. Nägat yükläp bilýäňiz şoňa Müslümanlar. Dinden, diyanetten, iffetten, iş doğrulamadan, ahiret barada qadam atmadan nägat yükläp bolýar. 28'in üstüne 10 goý, 38 yaşındaky heleye nägat yükläp bilýäňiz Müslümanlar. Mehallen ýaşyl edip bilýäňizmi? 2 nefer urşan bolsa şoň arasynda barıp yaşlı ol bilýärmi? 20 goý üstüne 48 yaşındaky adam 48'e ýetenden ana näde bilýär? Näme keplemäni bilýärmi? İbadetinde ewes düşmäni bilýärmi? 28 yaşında diýmäli. Hazreti Fatıma näçe yaşında toý etdi? 18-19'da toý edende bir işi bitiripdir. Şu bitiren işe Müslümanlar aydeyn ondan sonra hesap elinize gelir. İş bitip duýar Müslümanlar. Biz Müslüman ýaşapbäs. Kıyamatda da biz cennete girsek, biz zahmet çekip cennete girdik diýmäni. Aslında dil ýok Müslümanlar, yüz ýok. Hazreti Fatıma radıyallahu taala anha mehriyesi näçe diýdik? 480 dirhem diýdik. 480 dirhem Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam tayin edenne belledenne şonda Hazreti Fatıma ýanyna geldi diýe radıyallahu taala anha. Ya Resulallah, dünyada ýaşap beren adamlaryň gyzynyň mehriyesi dirhem dinardyr, gyzyl kümüşdir. Men de mehriyem gyzyl kümüş boldy, mal boldy diýdi diýe. Men Peýgamberiň gyzy bolanym näme fark etdi milletin gyzyndan diýdi diýe. Senden isteyen ey atam ya Resulallah, senden isteyen Hudaý Taala'dan dile maňa mehriye bolup beriljek bolsa, men mehrim diýip kabul ediljek bolsa, sen ummatyň şefaati kıyamatda men mehriyem bolsun diýdi diýe. Şonda şu söz aýdanyna eýem Hazreti Cibril amin ala nebina ve aleyhissalatu vesselam geldi diye Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın yanında ya Resulallah Hudaý taraftan şunu Hazreti Fatıma iýerli diýdi diye cennetin parçalarından bir parça ýazgylly. Ey Fatıma ýazgylly. Ey Fatıma Hudaý Taala sana mehriyany kabul etdi. Heýwere derecesi ýokary bolan atan günäkar ummatynyň şefaati diýip ýazyk diýe Müslümanlar. Näçe ýyl mutealli ýaşady? 18-19 ýaşyndaky gyzyň eden işe Müslümanlar şolar. Näçe ýyl mutealli ýaşady? 9-10 ýyl mutealli ýaşady. Şonu te dünýeden geçýän şo parsany ezafadan we köked men teberrük diýip Hazreti Fatıma saklady diýe.
Sonra dünýeden geçjek bolanda da wesiýet etdi diýe. 10 ýyl 9 ýyl bar Hudaý tarapdan şunu men saklap ben wesiýet etdiň men gabryma jaýlaňyzda Hazreti Fatıma haýaty bolandan giýje jaýlan ya. Giýje jaýlan erkek adam göwnde men görnüp durmaýyn diýdi diýe. Şonda giýje jaýlarlaryny ýanky parsany Hazreti Fatıma mübarek markadyna jaýlan. Yani näme diýip beýtýän diýerlerini onda kıyamatda şu parsa bilen turup dädemiň ummetini dilemeden çyryym hojjat bolsun diýdi diýe musulmanlar. Ama bizim gyzlamy näme? Namaz muhim däl musulmanlar. Durust karlyk muhim däl. Evvel pul bolsun diýe. Evvel mal gerek, evvel pul gerek. Ahlaky muhim däl, ehtiyada giretýäni muhim däl, meşrubata mubtalalygy muhim däl. Demir bilen daşa hewasy musulmanlar. Adam ogly fikriň, zikriň yalançynyň hewasydyr. Häzir bu fikir edersiň, bir gün derde goýansydyr diýip durmakdan bolýar. Ondan sonra 18 ýaşynda kazanıptır. 28 ýaşda da dünýeden geçipdir. Kıyamat bolanda näme diýiljek musulman? Şu 28 ýaşyndaky gyza diýiljek görüň. Evvelin we ahirler adam atadan ta kıyamata çellim ummetler arasat meýdanynda duqa emmesi yalaňaç. Inni hesap kitap edilmeli musulmanlar. Hazreti Fatıma diýiljek diýip Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aýtdy. Kıyamat bolanda evvelin we ahirler arasat meýdanynda üýşüp duqa, şonu Hudaý tarapdan gyýgyryljak diýe. Ya eyyuhan nas, ey adamlar, guzzu absarakum gözüňizi yumun hatta tejuza Fatimatu ilal cennet. Ahir zaman Peygamberin gyý cennete geçecek diýdi musulmanlar. 28 ýaşyň içinde gazanan zady, ýeki özi şeýdik geçip gitmeli musulmanlar. Emma ummeti de direk gidipdir musulman. Şo parsany hiç mi Hudaý Taala kıyamatda zaýa etmeýär. Zaýa etjek bolsa, mukarref fereştesinden Hazreti Cibril amirinden iyi vermer de musulmanlar. İşi bitirip gidipdir. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam zähmet çekmese de şo kagyzyň özü boljakmyş, şo parsaň özü boljakmyş musulmanlar. Bir hesap kitap edeýin. Nirde gezip bäs, näçe ýaşap bäs. Näme zadyň ýyzyna zähmet çekip ýetibilmän arzu edip bäs musulman dogallar. Nedanam kodamin sohan guyemet kevala tariz ançemen guyemet diye Hazreti Sadi Peygamberin özü ve hanewadaty barada näme diýjek? Diller pelteklek galýar musulmanlar. Bir jeleseden bir iki ders var. Evvelki dersi Hazreti Fatıma şu derecesi bilen Hudaý tarapdan name gelipdi. Biz Hudaý tarapdan bir diş göremizde şaýat 10 gün adam inlemedik. Hudaý tarapdan cennetten parça gelipdi. Onu da garip ýaşady diye. Hazreti Fatımaň öz gurrun berýär. Bizim öýümizde düşük ýokdy. Hali ýokdy, hiç zat ýokdy. Tanha düşügimiz bir ola korrak goçun dersi. Goçun dersi de bir gapdalyna men bilen Ali ýatardyk. O bir gapdalyna da 2 pence un goýup hamir ederdik. Kendirigimiz bolardy diýeýim musulmanlar. Deger mene bir pence buğday goýmaly, şon şeýdip takyrdyk edip onu un etmeli, ondan sonra hamir etmeli, hamirden sonra iýmeli. O da tafalasa. Azbes deger men kan aýlap Hazreti Aliň hytmatyna kan bolansyň elleri sanynyň galyp ellen gelişigi gaçdy diye. Ohm öz dädesiniň ýanyna geldi diye. Ya Resulallah, sahabalardan bize hademy berseň, el sanynyň gitdi, inni ysgyn ýok un etmäne. Üýüň işine diýende Peygamberimiz, ey gyzym Fatıma, sana bir zikir öwredeýin. Hadım gerektel işin ilerik bolar, işin yeňil tamam bolar. Subhanallah 33 mertebe, elhamdülillah 33 mertebe, Allahu ekber 33 mertebe, bir de la ilahe illallah di. Hadımdan beterrek, sana kömeksiden beter işin ilerik bolar, işin önümlü bolar diýdi diýeýim musulmanlar. Elin patladyp ýene cennete eýe bolup gidip durýar musulmanlar. Garip geçipdirler şolar. Hazreti Mahtumul Işan aýdýar. Bir iki nokta var. Ohm jelese tamam musulmanlar. Hazreti Mahtumul Işan aýdýar. Gardaş dogan ýat bolar diýen böleginde 250 ýyl mandan oça ýazylan we aýdylan gurrunlar şolar musulmanlar. Muhammed ümmeti aleyhissalatu vesselam. Muhammed ümmeti malsyz bolmasyn. Malsyz bolsaň gardaş dogan ýat bolar. Gaçar ağaň iniň bolmaz hatyryň, guwanar düşmanyň dosyň ýat bolar. Garip ayak yalan. Garibiň ayagy yalaňaç. Kendir goşakdyr, dogry bili goşagy da ýok bir
pes, çürük taraftan bir märeka varsa orna aşaqdır. Fakirler at minse, diğerler eşektir, devletliler eşek minse at bolur. İyi kançalar yanak baý bilen garybyn parhany diýýär musulmanlar. Şu bir zamanda yaşap belki pulun bolsa sen dereceli adam, pulun bolsa awraýly adam, pulun bolsa mekanatyň ma, jaýgaň ma, ihtiramyň ma, emma pulun ýok bolsa erdeş berilmeýän zaman bolupdyr. Indistada biz wahan garip, Hazreti Fatıma garip geçti diýip biz garip geçmek hedefmi? Baý bilen garybyň arasynda bir gurrun agzany musulmanlar bir kysgadyk. Peygamberimiz aýdypdyr, el-fakru fahri diýipdir. İftihar etýän garip men diýipdir. Hatta muharref feriştelerden bir wagt ferişte geldi diye. Ya Resulullah şu Mekkeň çägeleriniň hemmesini gyzyl etjeksen, din ýolunda enfak etsen, näme etsen? Ya diýipdir Peygamberimiz. Mekkeň çölündäki çägeliň gyzyl bolmakly hedefdäl bir gün ajygamda Hudaý Taala doga eden iýiçki berdi. Bir günne doyan günümde Hudaý Taala şükür ederin idi diye. İftihar etýän garip diýipdir. Yine de bir mübarek hadisinde Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aýtdy: "Kadal faqru ay yakuna kufran." Gariplik diýen zat Hudaýa kafir etýändir diýipdir Peygamberimiz. Şu iki mübarek haýsy birini tutmaly biz? Ey musulmanlar, gözden bir fakir we insany Hudaý Taaladan daşaltmaýa. Peygamberler ýaly garip geçipdirler. Bizim 60-70 ýyl mundan önce ýaşaýan ýaşlylar bular ýaly teşkilaty görenek, hammamdaky akyp duran gyzgyn suwuny görenek, gyzgynjak düşegi görenek. Gar ýagdy öten aşam, gar ýaganna agajaýda ýaşamaly ýeli we öý ýykyp barýa. İçinde odun ýok, hemme ýer garyň içinde ýaty, dogry iýiçki ýok, dogry zat ýok. Bizim öýlemizi inni et pişip başlady. 40 ýyldan aňardy eti pişirmäni ýen millet bize musulmanlar. Bir azadyk odun bilen zowqa wada garyň içinde ýöne bir daşy biçýär, şonu bir çeýnemel, şoň bir azadyk tagamny alyp çeýdip, onda da benne bolup geçipdirler musulmanlar şola. Açlyk bilen geçipdirler, emma benne bolupdyrlar, azmandyrlar. Hudaý Taala kafir bolmandyrlar. Näme diýip? Evvel jelesede aýtdym. Ey yarallar adam oğlu, boz topraktan bolmak haktır, esli haktan önen adam gumagarlyp kalmak haktır. Bilipdirler ki Hudaý Taala gaşyn geçip gitmeýär, etigady barmyş, hedefi barmyş ey musulmanlar. Ohm garip bolsa o taýda gönenlerini ýerlemişdik. Baýda bolsa haýr hasanat edilerdi diye. Olar ýalak bolup bolsa gowzat. Şolaň erzeşi kän ey musulmanlar. Ýöne insanyň garipligi, insanyň baýlygy Hudaý Taalaň ikisi azmaýyş. Hudaý Taala jogap berýär. İnsan maly kän else, serweti kän else, sermayesi kän else Hudaý siledi. Garip bolsa da Hudaý Taala söýmedi ýok. Bulan hemme azmaýyş ey musulmanlar. Baý adam Hudaýyň ýanyna erzeşi ýokdur. Garibiň de erzeşi ýokdur, meger Hudaý Taalaň buyrugyna ýaşasa. Baý adam Hudaýyň buyrugyna ýaşasa gönenli, garip adam da Hudaý Taalaga sabr etse, o da gönenli ey musulmanlar. Indi şu taýdan düşündik. Emma küfür näme? Bir gariplik ike adamı Hudaý Taaladan daşalsa, bu gariplikden Peýgamberiň özü de Hudaý Taala pena talep edipdir. Allahumme inni a'udhu bika minel fakri illa ileyke. Gariplikden bir gariplik, bir fakir ike kafirçilige çekjek bolsa, senden daşaltjak bolsa, o fakirçilikden, o garipçilikden sana pena talep etýän ýerde diye. Näjere garipçilik, kafirçiligi eltmeli? Bir wagt şu zamanda bolan gurrunlardan Türkmen sahrada men elhamdülillah ýoldaşlar, zatlar, dost oglarlar muassasa işläp berenken haýyr dogollar we şu muassasalaryň birini bir zenana bir patu berdi diye bir zaman. Ýa-ni täzelikde bolan gurrun. Bir 40 ýaş, 45 ýaş medenne bir zenana aglap bir wagt şu öz muassasalarymyzyň birine bir patu sadaka berýär, haýyryna berýär. Onda näme bir aglap berýäniň näme onu men gyzym dünýeden geçdi diýýär musulmanlar. Men gyzym dünýeden geçdi şoň patusy. Ona näzire bolýar, beýle bolýar. Onu men adamy motat
şişe çekiye, krak çekiye, kristal çekiye, mevat mesref etdiye, qors mesref edip tevahhum qyzym madı diye ahırda da öýümüze garip bolar, zat da tapmadyk. Bu qyzymyň bir jehiziyeti wady diye bir patudan bir ruferşiden bir daşykdan bir kenara süýşürip goýupdyr. Toýasak peýda bolar diýip. Ahırda da qyzyma agram berip qyzymy tehdit etmäne durdy diye. Git tenfuruşy etdi maňa mevat tapdy diye. Qyzym şu gurrun götermän hotgoşy etdi diye musulmanlar. Şuna diýerler kadal faqru ay yakuna kufran. Gariplik kafirçilik eltýär diye. Jamaada gaty kany musulmanlar. Mewadyň özünde bir tahqiqy izine geçip kany musulman netijelemek üçin näçe mewatdy ewine geçip bolýar diýip netije almansam agzap da bilemek. Ýöne 5 terin zerbe, ulaqan terin zerbäni bismat mewatdan alwatys. İptidai ýoglarlar meşrup mesref etdiýär. İptidai ýoglarlardan krak mesref etdiýär musulman. Onun inşallah aýanda da tahqiqda netije alsa gaýdyr. Bir ata odun çapya, odun jengellen odun alýar, çapya şonu satýar, pul jazy bilen günöňşük geçirýär. Bir gün şu odun çapywatyka ýanynda kömekçi bir ýetip barýan ogly bolmaly. Şoň gylçagy, ýanky çapyp duran agazynyň gylçagy çagan aýagyna dawanna degýär. Pul ýok ey musulmanlar, dukdara gitmäne. Odun bilen gün geçirmeli. Şonu özü öýden bir derman tafan bolup birda edip şoň aýagyna dawanna süýkäp, ahyrda da o uýran ufunet edip aýagyny kesmeli boldy diýeşim. Şo jawan oglany inni ýortjak wagty, inni öýlenjek wagty, inni keyf edip gezjek wagtyny düktor bu aýagyny kesmeli, aýagyny kesmesen bolmaýar diýende, näzire bolla bir ýaşaýyş diýip narahat bolup hotgoşy etdi diýýär musulmanlar. Kadal faqru ay yakuna kufran diýýär. Gariplik kafirliğe elterdi yani musulman oğullar. Ýöne bileýliň, eger dogry ýaşap biljek bolsak gariplik. İnsan hiç mi oda kamilläl, baýlaň da öz müşkili bardyr, garipliň da öz müşkili bardyr. Gariplik gawdyr nisbetde baýlygy, näme diýip kıyamatyň hesap kitaby ýeňil bolar ýaly. Halaly hesap bar, haramy azap, şeki ýokdur ýa-da salgyl bu işi diýerdi mahtum bolýan. Halaldan gazanan bolsaň kıyamatda hesap kitap etmeli. Haramdan gazanan bolsaň o hesap kitap ýok, Hudaý saklasyn, kösenmeli diýipdir musulmanlar. Ýöne bu barada bizim kän ele açyk Hudaý Taala maly mulk beren adamlar mes'ul. Bir bende Huda dua edýärdi diýe. Ya Rabbim 2 derhem bergin şu 2 derhem ýetire wer diýipdi. Hazrat Hasan'yň wagtyna Hazrat Aliň ogly Hazrat Hasanjan destaqy dünýäge gelen oglunyň wagtyna bir çağa dua, bir adam dua edýärdi diýe. Ya Rabbim 2 derhem bergin bir arsyn ýetirsiň bergiden çykaýyn diýdi diýe. Hazrat Hasan ne eşitip durdy diýe. Eýem öýe barakamda 2 derhem iyi berdi diýe şoňa. 2 derhem bar berseňe diýdi diýe. Hem soradylar diýe ýoldaşlary. Näme diýip sen 2 derhem şeýitdiň eýem beradyň diýende, onu Hudaý Taala'dan bir zat hantama bolup, Hudaý Taala'dan bir zat umidwar bolup, şeýdip dilawati bir 2 derhem sebepli Hudaý bilen arasyň bolsun, goý Hudaý kabul etdi dogam diýip Hudaýa gewini hoş bolsun diýip berdim diýdi musulmanlar. In heme doga edilipdi. Baýlaň ene hyýanna da diýdi musulmanlar. Haya etmeli. Men özüme kän sorag gelýän zat we kelassa da agza diýip aýdylýan meseleleň birine aýdyn. Utanyp aýdýan musulmanlar şuady. In heme tasadüf edýär, in heme dünýeden geçen jawan oglarlar, miýansal adamlar we zenanasy ýaş galýar. Bir 2 çağa bilen, 1 çağa bilen, 3 çağa bilen ýaş galýar. Şolaň ulukon sorag, ýa-da ýankyýalak mewatdy muhaddiri giydi diýe adamzy. Şonda diýe men öz tanışlamdan ne dilek görýän. Ulukon famillerden ne ýaşullardan ne dilek görýän. Garibelerden ne dilek görýän. Hemmesi hayır hasanat etjek, enfaq etjek, himayet etjek, emma zanak sagyrýar diýe. Men bilen okay bolsaň, men bilen arasaja gelseň, men bilen rabetäň bolup dursa zindegiden gaýyk etme diýdi diýe musulmanlar. Bir ýaş adamsa aýyrlan zenanak näme diýdi? 200 hektar yerim var, ne kadar üşür zekatım bolýar, men bilen irtibat baglasaň üşürüm saňa bereýin diýdi. Bir üşür zekat diniň sütüne musulman dogurlar, sen näme zınak ýaplaýan? Şey diýen adam
kufra hükmetmeyen, yönü şey diyen adam üşürü gelip kufra sebep edecek bolsa, zınak sebep edecek bolsa, üşür dinin sütünü, zekat dinin sütünü, farzatlan birey Müslümanlar. Gelip zekati, gelip üşürü zınak sebep edecek bolsa, zınak bir yol edecek bolsa, küfür edecek bolsa, pol edecek bolsa, vesile edecek bolsa, ol adam bişek ulamalardan sonra ihtimali nevedinur derset nikahsız çözülü dinden çıktı ol adam ey Müslümanlar. Zekatım sana vereyim, üşürüm sana vereyim, himayet edeyim, tuğa vereyim, yağa vereyim. Men bilen irtibat bağlı diye ey Müslümanlar. Hazreti Hasan özde o Hazreti Fatime'den dünya geliptir da, düşümlü adamdan dünya geliptir. Hazreti Ali'den dünya geliptir ey Müslümanlar. Onun için Hudaý bilen arası iki derhem sebeple arası diýmesin berin iki derhem diýerdi diýe Müslüman. Imme bir jany dil bilen bir zat tantama bolup baranly ey Müslüman rabata çağırýanda bir agyr müşkili bolsa, bir intekmental adamyň ohdasyndan gelmeýän bolsa, 500 000 tümen nusxy pezejik sebeple 800 000 tümen dawadaly sebeple ki Esen çağası dünyadan geçip var ya. Çağası ufunet ediptir. Çağası meriz oluptur. 1 milyondan çireyim, 1 milyon yarımdan çireyim şey diye Müslümanlar. 1 milyon yarım ne medadı vakiten gelip 20 yıl ver, 25 yıl ver, 30 yıl ver, açılmadık perde, görülmedik saçlar. Hudaý Taala'nın yanına avray kazanıp, effeti kazanıptır. 1 milyon yarıma erdeşi var, şonu satacak bolyan şonu. Ne mi diyeyim şonu? Bir gayrat değilmiş ol adam. O üşür zekatı sebep edip, o kofra sebep etti yani joda Müslümanlar. Ahir adam zadey ey nahalef çend pindari topestir aşeref. Hazreti Rumiye ediptir. Özünü üşür zekat berip beren hesap edi. Ay utanmalı şol adam ya etmel. Ölünün gawdam öz dogana ulanyňa şey diýenden, öz türkmen gyzyňa, türkmen geliniňe şey diýenden ýer gazylyp, asman ýarylyp ölünün gawdam ey Müslümanlar. Şeýdip bir 5 daýga lezzetin bitirdiň da näme ele geldi? Ele gelen zat belli zat. 28 yıl ver, 25 yıl ver. Pozulmadyk diývar, saklanan haya effet. Pozulýa da 1 milyon yarımdan çyrym, 2 milyondan çyrym ey Müslüman dogaldyr. İkilenci derside ey Müslümanlar izdiwajy gördüňiz bir 480 onda sattı. O da bir gerekli zaten satıp toyady wati. Onda sahabalar bir özüne ewrip berwati. Peygamberimiz şoňa ýeňiljek toy tutdy. Bir sofraň üzerinde bir siniň içinde goýulanjak. Bir kefayet etjek siniň içinde goýama zat bilen toy etdi Müslümanlar. Bizim toylamyzy gözden 30 milyon 40 milyon taraly hazine etdi Müslümanlar. Araýaşa hazine edilýär. Näme dip şey dilýär Müslümanlar? Hatta inni film berdarlyň özü diýär, bir namazly dehletli film berdarly we ben de hodaly di inni ýuwaş bir merhale ýetdik. Ahunada inni özümüz türkmenliň toyuny film almany ýüregimiz çeken akdy. Ezbeş yaramaz ýagdaý görýän. Saçyn kesmeli eýen ferheng bolýar. Çakly könek giýmel eýen ferheng bolýar. Şundan şeýle golmak tor giýmek eýen ferheng bolýar. Gaşyn almak eýen ferheng bolýar. Dogdogyny tezriq etmek, hilkat etmek eýen ferheng bolýar. Fasada fahşa eýen ferheng bolýar. Näme dip şular ey Müslümanlar diwarlar açyk. Bir kysgaça jogabyny eýdin Müslümanlar. 20 yıl mandan önce bir toy tutulardı. Toydan sonra gelin jaýyna, damat da damat jaýyna zindigi arasıcı öňkü zindigi itdi. Ýöne toyda jazyrordular. O matqyalak talar zatdy ýok, jazyrordular, aýdymyrordular, turga ýerdiler, zat ederdiler. Toy sawlandan sonra da gyzyn öňkü arasalygy bilen namazy dahreti. Oglan da şeýle öz kasbokary bilen bolardy. O hem şeýle bir güne diýerdiler, ay o da jazyrdy. Yine de öňkü zindegisi bilen geçip towet diýilýär. Ay ne etjek däldi diýe. Ay yine de zindegisin kemakan öňkü ýaly edame berýär diýdi. Ey Müslümanlar. Gözden bir güne adama gözleşer andeger ra ba'de eyyam şuhur. Wan deger ra ba'de mark azqarigur. Verde hendeş mohleten der garigur la budan peýda şewet ýowmun nuşur dipdir Hazreti Rumi. Güne bir näçe gün sonra da bir bereketçilik bolar. Ýok. Şayet omurunda gel
Degelsin gabrynda gelmese kıyamatda setterset öňden geler dipdir. Şo jaz bilen toy edilli, hiç Hudaý Taala maňa zat diýmedi. Arazaňy tuttuň, namazyň tuttuň, şu bi-bereket toýlardan, şu bi-bereket nikahdan önübesen gyzlar haşymat toy etip durarlar. Yalanaca hewes edip durarlar. 2 hafta nikah bolup sonra gasyp giderler. Zindigiň erdeşi, nikahyň erdeşi, toyuň lezzeti, toyuň süýjülügini aýrarlar. Şo bir sadaca jaz wady. Şo jazla bilen dünýäge gelen gyzlar. Indi pikir et, 20 ýyl öwes ýyjyly. Yine 20 ýyldan şu gyzlar iki şumar ene bolupdyr. Şu gyzlar iki näme fasada fahşa bolsa ediýe fakat bir defe toy etdim diye şulardan önübesen yine 20 ýyldan näme bolmaly? Saç yalaňaç, näme ýuha bolup, özüň bir ajdara meňzedip, haya yok, iffet yok. Erkek adamlaryň onu ärini gujaklap, erkek adamlaryň onu ärini uşap. Haya nire gitdi musulmanlar. Bir zaman madi ogul bilen gyz enasan yani erheleylik asan bile oturmana çekinlerdi. Nädir bolýar namahremleň arasynda film oýnap. Indi men sualym şu, 20 ýyl mundan onça netijesi şu boldy. Şumatkyň netijesi 20 ýyldan näme bolar ey musulman? Belli zatda. Mescit näme? Hudaý näme? Din näme? Bir ara gaçyp beren, bir dine sevip beren bir zat bolar ey musulmanlar. Hudaý saklasyn. Peýgamberimizin zindigi namasyna aýtýar, etigatly adamlara bir ders bolsun diýip ey musulmanlar. Bir de ahirki jogurunda fakir barada aýtjak bolýan zadım. Fakir barada bir de ýanky zekata, üşri, fasada, fahşak sebep etjek bolýan adamlara bir zat aýdyn. İki gurrun aýtjak ey musulman. Deslapkysy bir zaman bir ýoksullukdan yeten adamlar we bir näme hedefi wadygyny belli däl. Gelýär eýwetkisin story etýär. Biz bir ummeti ey musulmanlar bir-birimize zindigini hasret etmeýän ummet. Sahabalaryň arasynda, tabiillaryň arasynda, tabiillaryň arasynda mutaqaddimler, mutaahhirler, selefler, halefler, şu madde çellim bolýan gurrunlardan Hudaý Taalaň welilerinden tarihte bolardy diye bir wagt bir Hudaýyň dowasyny gördüler diye şolar ýalak sowuk hawada daşarda ýalaňa joty diye. Onda näme dip sen ýalaňa jotyň diýende onu kän adamlar we geýmäne donu ýok, geýmäne gyzgyn eýmaşy ýok. Bereýini ise men malum ýok. Hatda gal özüm şolara meňzetýän ki hemderdi bolar ýanak diýdi diýe musulmanlar. Diýmeýär sen iýme diýmeýär, geýme diýmeýär, lakseri ýaşama diýmeýär. Emma hatda gal öz iýan zadyny başga bir garyplar iki çöregine galygy, bir garyplar iki fagat kertop bilen soganyna galygy. Bir garyplar ýaşap be musulman, şu ýag, şu göze bir benke ýag. Şu jamyada ýaşap be, men özüm görýän adamlarymdan. Şu bir benke ýag, şundan bir ýag başy ýa 5 kilolukdan şunu öýüň heleyi piyada şundan kummede ekidi palança ýol ýörüp şu birji däne benke näçe gaşjak. Şon bir akymda birji pence şeker alqaýtdy, şo bilen gün saklaýar musulmanlar. Şol adamlara näme diýip sen iýwetskiňi sen story etjek, näme hasret etjek. Gorkmaýasmy musulmanlar, damaqqalar diýmeýasmy? Hüwäs edip Hudaý Taala bilen arasynda diýmeýasmy? Bir moğan näme dip şeýtýän, näme dip beýtýän dip Hudaý Taaladan nägide bolup, Hudaýdan ýüregi sawýar diýmeýäsmi musulmanlar? Gaçy Hudaý üçin isteýänlerden bir, şolara da bir, garyplara da bir, keýwetdi bileýi. Nimnani ger horat merde Huda, bezle dervişan konet nimi diger, mulki iqlimi begirat padişah, hemçinan derbende iqlimi diger. Hazreti Sa'diň aýdan zat. Sawatly adamlar bilýändir. Bir de o zekata men aýtjak gurrugum. Bir wagt Hazrat Imam şuna aýtjak tätil etjek inşallah ýa-da men Hudaý üçin gulak asyn. Bir wagt Hazrat Imam Ahmed ibn Hanbal radıyallahu taala hadisin ýyzyna peýgamberiň sözüni ýygnajak diýip sefere gitdi diye. Palan ýurtda, mesal üçin Buharada, mesal üçin Misirde, mesal üçin İstanbulda bir ýerde bir alymma peýgamberiň sözlerine gaty ýetik şu takbarayın, şondan hadise öğreneyin neydi diye. Yollar teyedip, ayoğluklar bilen, kadim meşakkate sefer bilen bardı diye, baranna, yankı alim adam,
Şu alim adam hava hayatına girenne şu ite çörek doğrawati diye. Kan innemendir İmam Ahmed gelwati. İnnemendir izafa. Yani selamun aleyküm ve aleykümselam. Yine de şu çöreğin doğra veripdir. Bir näçe daýyga geçenden sonra o iti çöreğin doğrap bolandan sonra gelip Hazreti İmam Ahmed'in ýüregine de çiğ gidipdir. Dünya ady çıkan adam ite çörek doğrap mihmanına silanak. Ey Ahmet dipdir. Yüreğine çiğ gelenler dipdir. Peygamberin hadisini ders verip duran adam, ustad adam, muhaddis adam, hadisse yerin gözüne adı çıkan adam ite güymenip du diyenlersin. Ben şu ite güymenip duranım da Peygamberin sözüydü diye. Men qata'a raca'a men irteca'u qata'allahu raca'ahu yevmel kıyame. Sahih hadis. Şu it bizim ovamızın iti de, bizim mahallemizin de iti de deydi diye. Emme şu ustadan geçip bariyaka, men elimde de çörek ba, heyvan kuyruğun buladı, umid etti. Peygamberden bir söz eşittim. Men qata'a raca'a men irteca'hu. Her kim bir umid var, mahlukun umidin izine boş kavsa Hudaý Taala kıyamatta cinnette naumid eder deydi. Şundan için it çörek doğrak vatin mennit diye musulmanlar. Bir it kuyruk bulanna şoňa elindäki iýjek çöreğin merwati Peygamber şey diýdi. Men kıyamatta umidim üzülemezin etdi. Seni gelip zekat bilen üşürüňe fesada sebep ediwatyň. Bir neferi ki oglanjyk dünýeden geçjek bolupdy. Bir neferi ki imana çöreği ýok. Bir neferi ki hamisi ýok. Sığmaya musulmançylar, akla da sığmaya, kanuna da sığmaya, şeriata da sığmaya, yer bilen asmana da sığmaya şey musulmanlar. Peygamberin aýdanlady. Hep yüzünü küçeldip, yaş gelirler bar ya mol kömek dip. Kömegine bir üzüye, kömek etmeye. Kömek etjek de bolsa öz şahwatyny ortağa etdi. Ol adam imanını täzelesin, nikahyny täzelesin. Kan Hudaý Taala'dan ağlasın. Belki Hudaý Taala kabul etsin ýöne eden iş olany şey musulmanlar. Ihlas bilen oturduğunuz Hudaý Taala sizin dininiz, dünýäňiz, ahiretiniz abad etsin inşallah. Camiimize Hudaý Taala süýjülük bersin, haya bersin, effet bersin. Arasaca toy tutup, arasaca ýaşap, Peygamberin sözüni tutup, Hazreti Fatime'ň de eline gelen Hudaý tarafdan gelen nama bize şamil bolup, ummet tesip bolup, cennette hoş bolup ýaşamak hemmemize nesip etsin inşallah. Nefere birarham usul hallaqy ötürlere dua edelim. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.